Altynjy rete dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rawi Peygamber Huda aleyhisselamyň mübarek hadisini aýdypdyr. Ahlak muratda Bir ahlagyň biri näme? Gaharyň ýuwutmaklyk. Adamzat gahary gelýär. Her kimde bolýan zat. Pygamber Huda aleyhisselam-da pygamber bolup gahary gelipdir. Özünde çim gahar gelmermişik ýöne. Ýani özüne biri kemçilik etse, özüne ihanet etse, az bolupdyr Pygamber aleyhisselam özünden çirim gahary gelsin. Elbetde, gahary gelen wagty şi iki gaşynyň arasynda bir däne damar barmyşdy. Atly suratynda atlydy u. Emma gahary gelende ýedurruhu bil gazap. Şu damar diýe göňe galardy diýe. Şu form bir gaty gahary gelermiş, gahary gelende. Otam şo gahar gelende adamzatda gahar gelýän zat. Emma şo gaharyň nahak bolsa sen hetmin gahardan sowuşmaly. Bir wagt bolýa ýok gaharyň gelip du, haka-da gaharyň gelip du. We sen şo tada gaharyňy hakga ýördüp-de bilýäň, wurup bilýäň. Şony hakga başyna bir bela getirip başarýaň, gaharyň getirdip du, nahak-da gaharyň getirdip du. Otam şoň hakynda Allah tebarek we taala Kuranda ähli jennet ol bir adamlar diýipdir ke Wal-käziminel gaýz, gaharyny ýuwutýarlar diýýär. Gahar gelmeýärler diýmäpdir-de. Gahar gelýär, gaharyny näme etýärler? Ýuwutýarlar. Ýuwutýardan mezur näme? Şony gaharyny şo taýda ýüze çykaryp, şo halan işini edip başarjak bolup duran ýagdaýynda etmeýär diýip aýtdyk. Pygamber aleyhisselam-da şony öz mübarek kefinde aýdypdyr. Gale men kezeme gaýzan, bir adam öz gaharyny ýuwutsa, we huwe ýakdiru ala ýuneffizehu, O-da şeýle bir gahary, gudraty bar, şo aýtýan zadyny şo zady edip başarjak. Ýagny şo gahar getirip duran zadyny şo zady öňünden sowup-da başarjak güýji bar, mugyýeti bar. Men kezeme gaýzan we huwe ýakdiru ala en ýuneffizehu, bir adam öz gaharyny ýuwutsa, özi kadyr şo gaharyny ýerine ýetirip-de bar ýörtmekligine, emma gaharyny kadyr bola-bola ýene-de gaharyny ýuwutyp-da şo zady etmese, da'ahullahu ala ruusil halaýyk, Ertir kyýamat gün, mähşer gün bolanda, kyýamat gün tamam ynsanlaň arasynda Allah teberek we taala ol bir adamlar ki, gaharyny ýuwdupdyrlar, şolary çagyrjak, hatta yuhayyirahu fi eýil huri şaa. Ta ki şol hur gyzlardan, jennetiň hur gyzlaryndan halanyň aljak bolsaň, ala diýip diýe Hudaý Taala şo tada ygtyýar berjek diýip. Bäzän sual bolýar-da, ki Hudaý tebarek we taala we Pygamber aleyhisselam hur gyzlara garşyn tergip beripdir. Jennete garşyn tergip beripdir. Hoşa suratynda şo taýdaky bar nygmatlara tergip beripdir. Otam näme diýip şeýle bolýar şo? Çünki mu'min adamyň kyýamaty imany bolanlygy derekli ölenden soňra direlmek bar, ebedi zindigi bar. Ta gabyrda kesen atdy imanly adam bolup geçsek, Atdy. Atdy diýýänim, eger bir adam şu dünýeden şehit bolup geçse, Allah Tagalaň şehidi bolup geçse, Hudaý Tagalaň ýanynda şehit bolsa, şehitligiň bir derejesi bar, şu kyýamatdan öňçä şolaryň ruhlary o jennete girip seýr etýärler. Emma atdy imanly adamlar bar, atdy imanly adamlaryň ruhlary gabyrdan şolara bir jennetden bir penjere açyljak we şol taýdan nygmatlaryny görüp ýatjak. Onsoň imanly adamyň ýüregi aslynda näme nygmata hoş bolmaly, o dünýä hoş bolmaly. O dünýäň nygmatlaryna biz hoş bolmaly. Şonda sen şu dünýäň nämesine hoş boljak? Motorym bar diýip hoş boljakmy? Maşynym bar diýip, öýüm bar diýip, bularyň hemmesi amanat. Haçan öljegimiz-de belli däl. Haçan gitjegimiz-de belli däl. Sen şu wagt sen dykgat etseň, köplenç jawally ölýär. Ta ýaşululardan. Zenal oňlanşakly, elli näme, 30, 35 ýaş, 40 ýaş, köpden köp adamlar ölýärler. Osam äsli ynsanyň, mu'miniň ýürek hoş bolup, şoňa umyt baglap, şony tesewwür edip, şoňa ýürek baglap ýaşamaly ýeri nire? Şoň jennete bar umyt etmeli. Osam üç zat bar. Şu üç zat ynsanyýeti şu günki gün fesada çekirdi. Üçüsi-de Z bilen başlaýar. Näme näme? Biri bar zemin, o biri näme? Zer bar, o biri näme? Zen bar. Üç däne Z. Şu ynsanyýetiň şu jamada sen şu wagt ynsany fesada çekýän zat. Uruş dawalary nämeden çürim? Puluň üstüne-de. Algym bar, bergim bar, algym alyp bilemak, bergim berip bilemak. Ýeriň üstüne böleşik bar, miras, malyň gürrüňi, zeriň gürrüňi. Ýa jaman fesada çekip duran zat näme? Şi zenma, zenan dünýede nagadar zatla Zenanalaryň üsti bilen fesada çekiligdi. Bir zenana eger salym bolmasa bar-a, bir mähelläni harap etjek bolsa haraba çekip başarýar. Onsoň şu taýdan Allah tebarek we taala Rabbym we Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiz şol bize şo zatlary öwüpdirle. Ta ki şu dünýäň nygmatlary kebara hem şa nygmat bolupdy, şolardan gözüň ýumup, o tasynyň umydyna ýaşamaly. Otasynyň umydyna ýaşamaklyk gerek. Ýogsam sen bu dünýäň nämesine umyt etjek ahy? O dünýäň umydyna ýaşamasaň, bu dünýäniň malaky hiç bir nemeti ynsana paýdar däl, Allaha äpberip gitmedi. Ýöne äpberip gitjekligi bar, adamyň şu ýüregine düşenok. Eger ýürege düşse bar, adam çyndan gorkuzýar ýöne. Şu wagt biziň haýsy birimiz gije ýatamyzda gabra pikir etýär. Eger sen gabra daýyk pikir etýärsiň gije, eger sen köpçügiň üstünde bir ýerde durubilseň, bir beýläk dolanarsyň. Şuny tasawwur et, wagyň girmeli ýerde şu zady. Şoňa pikir ýok bizde. Hanabada ölümden gürrüň ýok, jennetden gürrüň ýok. Onuň şo daýdan kän ýürege çenak. Emma ýürege çme diýerler, näme yaparym bilýäňmi? Sen şu atamana dahy çykýaň, motoryň goýup durun şada. Maşynyň goýup durun şada. Birden görýäň maşyn ýok. Ýüregiň bar ahym, ştap gelýär şonda. We balagatil kulubul hanajir diýýär Allah Taala. Şeýle bir gorky ýürekler bokurdaga gelýär diýýär. Şu jüre ýürege çüşýär adam. Eý goý näme bolduka? Eger biz ölümiň hakynda şu jüre pikir etsek, şu dünýäniň hiçligi hakka ýürekde turjak. O dünýäň nygmatlaryna adam şo paran pikir etse, şu dünýäň nygmatlaryndan adam çyndan bar ahym näme etjek? Ýüregi sowuk boljak. Şu dünýäň şu wagt nagadar zenanalary bar. Fesada çekýärler jamany. Daryň direň könek bilen, nimi loht bilen tym-tykyl bolup gezip ýa bedeni bar ahim orýandan-da beterräk daşyndan gözände belli bolup dur. Şo nygmatlardan bir adam gözüni ýummadan çürim, Allah teberek we taala Rabbym we Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öz hadyslarynda hur gyzlary öwüpdir. Üç tane nygmat diýdik da şeý dämi? Ýer netebewwe minha netebewwel ardu minha haýta ýaşa. Halan ýerinden berjek diýipdir Hudaý Taala. O dünýede seň nagadar saňa ýer gerek, şu dünýede ýeriň üstüne dawalaşyp gezip ýör, zeminiň üstüne nagadar saňa ýer gerek, şol mugdar Hudaý Taala saňa bar ahim jennetiň ýerlerinden berjekdir diýipdir. Ondan soňra zeriň gürrüňi lehum ma ýeşauna fiha. Jennetde seň halan zadyň bar diýipdir. Pul harç etmeklik gerek däl. Näme gerek bolsa berjekler. Ol zenanalaryň hakynda da hurun aýn diýipdir. Hur diýdigi ak beden diýip aýtdygy. Zenana Hudaý Taala şu ynsanyň näme gawwarýanlygyny bilýär. Zenanalaryň wujudynda şu dünýede nämäni ynsan söýmeýän bolsa, Allah tebarek we taala hur gyzlarda şolary aýryp goýupdyr. Owal başdan zenanalarda bir ulakan müşgil bar. Ýedi gün, on gün, aýbaş gelýär. Emma hury gyzlara Allah Taala azwaju mutahhara diýipdir. Päklenen heleýler, olarda peşew ýok, dehret ýok, aýbaş gelmek ýok. Şu porym hemişe şolar arassa boljaklar. Ondan soňra Pygamberimiz aýdypdyr, jordan mort diýipdir, sap sada boljaklar diýipdir. Ýagny emmallarynda belkol şyporym ak beden hur diýdigi ak beden emmallaryny eger bir ýerinde ol gabat ýerke dursun goltuň aşagyke dursun käwagt hamana pytajygyň sakgaly çykyp çykyp bararka ony muçin bilen almaly bolsun käwagtda murt çykmaly bolsun ýok belkol şu külli beden gyl çykýan ýerler gyl çykmaýan ýerler şeýle sap sada jordan murt boljak diýipdir. Ondan soňra näme bar? Zenanalaryň garrymasy bar. Allah tebarek we taala atraba diýipdir. Şu zenanaň sen aman alypdyrsyň, onda 40 ýaşaýar, 45 ýaşaýar, 50 ýaşaýar. Osam ýaşdan ýaşy görseň, oňa höwes etmekligiň bolýar. Allah taala diýipdir atraba. Hemmesi hem sende sal, hiç wagtda garyjak ýaly diýipdir. Zenanalaryň hakynda dünýäň zenanalarynyň gürrüňi. O dünýäň zenanalarynyň gürrüňi. Dünýäň zenanalary näporym? Käwagt bolýar, saňa gahar etýär. Narahat bolýar. O şoparyň kine kuduret döreýär. Allah Taala diýipdir, Oroba diýipdir. Orap diýdigi beter muhabbetli. Haýratun hisan, bisýar hoş ahlak, beter bir gawy ahlakly zenanalar boljak. Orup hemmesi öz adamsyna aşyk boljak diýýär. Ýüregi bärden gözlände şoň ýüregi görünjek diýýär adama. Onsoň ýüreginde sen özüň görjek diýýär. Oňam adam biljek diýýär, şuň ýüreginde menden başga hiç zat ýok diýýär. Şu gadar şoň muhabbeti ýürekde doly boljak diýýär. Ynsanyň, musulmanyň, her bir ynsanyň zenanadan gabarýan zatlaryny Allah Taala Kuranda aýdypdyr. Başga näme bar? Başga zenanadan ýokuş görülýän zatlar näme bar? Her bir zady ki Hudaý şu dünýede ynsan zenanadan ýokuş görýän bolsa, şony Allah Taala aýdypdyr. O biri näme? Zenanalar ýaş bolanda göwüsler başga bir bolýar. Olar şondan soň süýt berýär, zat etýär. Soram göwüsler sallanýar. Allah Taala käwä aýyp diýipdir. Enar pessam boljak. Şu form Allah Taala öwüpdir şuň Kuranda. Şu form bärden gözleýäňde, enäleki hemme seňki. Bärden gözleýäňde her gaýsynyň öz juda-juda bolup duran şu form bir owadan zenanalar boljak. Külli beden ak boljak, dört ýer beter ak boljak. Külli bedenki ak, gözüniň agy bar, beter ak boljak. O maňlaýy ak boljak, has bir nurany boljak, iki göwsüniň arasy-da şeýle has ak boljak. Hury gyzlaň dört ýeri gara boljak. Gara saç boljak diýýär. Saçlary gap-garaja saç. O kirpikleri boljak, gara boljak, gaşlary boljak, başda gaşlary boljak, gara boljak, kirpikleri-de gara boljak, gözüniň garasy beter gara boljak. O dört ýeri olakan boljak diýýär. Gözleri olakan diýýär. Çeşm ahuýy, aýyn diýip aýtdygy çeşm ahuýy boljak. Gözleri olakan boljak. Maňlaýy giň boljak diýýär şeýle. Göwüsleri şeýle giň boljak, ýanbaşlary giň boljak, dört ýeri gişejik boljak. Gişejik ýeriniň biri näme? Agzy çemilje boljak. Gulak-da şeýle diýýär. Burun-da şeýle diýýär, otas-da şeýle diýýär. Şeýle bir ynsan görende şugur gyzlary 40 ýyllap aňalyp galjak. Şolar sen şoňa höwes etmeli. Şoňa höwes etmeli biz. Esil sen şu wagt şu dünýäň zenanalary kebarahym entejik keplendi barahym narap bolupdy, bir zat bolupdy, nätehim garryjak, zat etjek. Şo zenanlardan gözüň ýumjak bolsaň, Şolaň umydyna ýaşamaly. Şundan gözüň ýumsaň, şolar nesip etjek. Şony Pygamber sallam aýdypdyr, El-aýnu tezni diýipdir. Göz zyna etýär diýýär. Göz zyna etýär diýýär. El zyna etýär diýýär. Aýak zyna etýär diýýär Pygamber sallam. Burun zyna etýär diýýär. Gulak zyna etýär diýýär. We ahyrda nahaýda ferje barýar, farj ýa tesdik etýär, ýa tekzip etýär. El-aýnu tezni, gözüň zynasy näme? Gözüň zynasy namährem gözlemekdir. Hezreti Eli razyýallahu anhu şony gaýgy edip sorapdyr, Ýa Resulallah, gözüň namähreme çaýa diýipdir. Onda ýa Ali, El-ula leke diýipdir. Äwwelki sen namähremi birden-de gözläpdirsiň. He? Bir gözüň düşüpdir. Awwalkyň irady ýok. Emma ikilenji tarap ýamaşjadan namähremi kast edip gözleseň, gülle bar-a gülle, sorup. Şu gülläni erdip diýä, gözüňi gujakla diýdi Hudaý hakka. Pes onda öwürläp, öwürläp gözleseň, yzy näme bolýar? Yzy şuň günah kebire bolýar. Toba etmeklik gerek. Onsoň şo taýdan şu dünýäniň boş nygmatlaryndan eger biz Wagan ýürek sowuk bolup ýaşamaly bolsa, şu Allah Tagalanyň jennetinden näme etmeli? Umyt edip ýaşamaklyk gerek. An Jabir radiyallahu anhu Kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Talatun men kunne fihi neşşerallahu aleyhi kenifehu ve edhalehul cenne Peygamber aýtýar, üç däne ahlak bar diýipdir. Üç däne ahlak bar. Şu ahlak, eger şu üç zat her kimde bolsa, Allah tebarek we taala öz saýy rahmatyny şoňa ýazyp, şony jennete saljak diýip diýýär. A wagt näme? Rifkun biz zaif. Bir zeýif adam bar, jesmi taýdan, fikri taýdan, ruhy taýdan. Oňa sen şony sylag etýäň, hormat etýäň, sen şoňa bir ýumşak bolýarsyň. Käwagtlar görýärsiň bir agapmanda ýer zehni bar. Çörek aljak bolupdy. Nobatyny-da başarmandy. Sen şo taýda şo rifkun biz zaif görüpdiň daşy. Zeýif adam şi gel sen meň öňümden alaga. Şoňa meňzeş haýsy bir ýerde bir ýumruk ýaly oglan bolsun, Şoňa meňzeş bir güýji ýetmän duran marahyň garry zenany bolsun, haýsy bir adamyky etmeli işinde, almaly hakynda, keplemeli kebinde, bolmaly ýagdaýynda zeýif bolup duka, sen şoňa ýumşak bolup-da barahym şoň hakyny alyp bermek, ýa şoň hakyny öe sürmek, ýa şony bar gawdan gaw edip-de sylag edip-de näme, şony häk etmekdir. Käwagtda peş gelýär diýsenem mana, salam berýärler bilýäňmi? Salam berýär adamlar gelip, Ahun aga gelipdir diýip. Ol aňyrdan aňyrdan sadarak adam-da gelýär. Ha? Biriňiň etekde, biriňiň göňde şeýtip gelýär şu aňyrdan. Onsa şu zady Hudaýdan gorkma, zeýif adam. Şu hatda çünýä ki şo şu salam berjek bolup gelýär-de. Oň sen şu tada şun indemäni bilýäňmi? Şun ol gerden kulofragy tutsaň Hudaýyň gözünden düşmän sebäp. Rifkun biz zaif. Ol adamy ki zeýif bolupdy, nataban, şony ileri tutmaklyk, şoňa ýumşak bolmaklyk, şoňa gawudan gawy berhord etmeklik. Bu bir beter gawy ahlak. Ikilenjiden we şefekatu alel walideýn. Mehri-muhabbet öz ene-ataňdan çürim. E, Mehri-muhabbet ene-ataňdan çürim. Umuman elbetde biziň öz aramyzda şi ene-ataň hakyndan gürrüň edilýär-de. E, şu porlasan oglan uşaň haky ýok ýalak ene-atada. Halyňki şeýle däl şo. Oglan uşaň da haky bar-a. Ene-ata ýagşylyk etmeklik o jüdägäne bir zat. Emma oglan-uşaň hakyndan-da gürrüň etmeklik gerek. Oglan-uşaň haky näme? Owal başdan gowy at dakmaklyk. Ikilenjiden din-diýanatdan şoňa öwretmeklik. Üçlenjiden gyz bolsa ýagşy ýerik tabşyryp, oglan bolsa şony tabanaýysy bolsa 16 ýaşdan soňra özi-de teýýar bolsa öýermeklik. Oglanyň haky şi. Oglan haky. Onsoňam Ertir kyýamat gün bar ahim şula ene-atadan-da soraljak. Fakat umuman näme şo ene-ataň haky bar diýip aýdylýar. Emma gowy ahlagyň biri näme? We şefekatu alel walideýn. O ene-ataňa ýagşylyk etmeklik, mähir-muhabbet etmeklik. We hatda bu zatlar nämede tapylýar bilýäňmi? Aýal alaňdan soňra tapylýar bu zatlar. Belki wagtky enejan diýip daşyna gelip ýaňa. Ýöne aýal alaňdan soňra-da ol okan ýalňyşlyk nämäň üstüne? O bir däne hadys bardyr, Fezail Amalda-da bar şo. Şo taýda gawy açyklanylsyz. Mufti Taky Hafezahullah Sunen Tirmiziň awalky jildinde galyp men şonda gördüm, ýazyp goýdum haşiýasyna-da, şo taýda gawy açyklapdyr şony. Ene-ataň seň aýalyň talak ber diýse-de bermeli diýipdir diýýär-de. Şo haýsy bir ene-ataň diýen etmeli, ol bir ene-teýke wagan seň aýalyňda bir çyndan bir halafy şerigat bir zat görüpdi. Ke şony saklamaklyk boljak däl. Şunda bilýän aýtýanlar. Käwagt şaý diýýär, ene-ataň aýalyny talak berse talak bermeli. Her bir ene-ataň diýenine dä. Belki ol bir ene-ataň diýeniň hakynda ki wagan şol aýdyp duran zady hak we şi oňuşyp boljak dä ýagdaý. Şonda bar ene-ataň diýeni etmek biziň boýnuna wajyp bolýar. Ýogsam sen ene-ataň göwnüni görjek bolup, o-da tazyja gürrüň şi. Ene-ataň göwnüni görjek bolup, Aýalyň göwnüne degmeli-dä. We aýalyň göwnüni görjek bolup, ene-ataň göwnüne degmeli. Her gaýyn haky juda, sen aýal alypdyrsyň, ene-ataňy saklamak üçin alan zadyň ýok. Aýal alypdyrsyň, sen özüňden çim alypdyrsyň. Aýal alypdyrsyň, ogluňdan çim alypdyrsyň. Indi şol, şo damat bilen bolmaly, şo sen bilen bolmaly. Ene-ataň hytmatyny etse, seň oň ehsany. Etjekkä men başarjakkä diýse, sen ene-ataň hytmatyny etmeli, aýaly oňa mejbur edip, Sen hetmin etmeli, şu forum indi bar zor aýtmaklyk, muň hakynda behiç unman ine-taň ol adamsynyň bar ahim oňa bu jire bar ahim agram salmaklyk dogrudy hä eger bir mehri muhabbet bilen etse oň padaşy aýra bir zat. Hop üçünji ahlak näme? Awwalkysy rifkun biz zaif boldy we şefekatu alel walideýn wel ihsanu ilel memluk. Seň eliň aşagynda gulam bar, keniz bar. Şoňa ihsan etmeklik, gawulyk etmeklik. Indi bu zamanda köp zatlar ýok. Hatda Pakistanda bar, biziň aramyzda ýok. Gulam, keniz bäzen Iranda bar. Keniz tutýarlar-da. Indi keniz bemana hytmetguzar. O şu zamanda şuň manasynyň matahtynda, ussatdan eşiden gürrüňim, kargeriň-de girýär diýýär. Sen karger tutýaň, çopan tutýaň. Bir adam ne ki seň eliň aşagynda ýaşap gezip ýörler. Karger bolup, şolara ihsan etmeklik. Niki etmeklik, hakyny bermeklik, hakyny wagtynda bermeklik, edafa agram salmazlyk we başardan hakyndan näme? Artykmaç bermeklik. Allah tebarek we taala hemmejigimizi şi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiziň şi bir hususyýet ahlagy tabşyrypdyr da, şulara Towfyk bersin Barahym adamzadyň taby bolmaklygyna. Ahlagyň gowy boljak bolsa, gowy ahlakly adamlar bilen gezmeli. Pygamber sallam men bir hadysini okydym. Mefhumy şeýle, sahaba gelýär, jihada gitjek bolýar. Onsoň şoňa diýipdir, başga ki adamlar bilen git diýipdir. Indi hemişe hodumany bolýar tabi öz-özümiz bolýar. Ýok, başga ki taýfaň adamlary bilen git, ahlagyň gowy bolar diýipdir. Şon her gülüň bir ysy bar. Kemale hemneşin der men eser kerd we gerne men haman hakem ke hestim. Esl ynsanyň dogrulanmaklygy hemneşini bilen. Hemneşindäki bar eser hiç bir ýerde ýok. Sen ne gadar ýoldaşlaň gowy bolsa, sen-de gowy bolýarsyň. Onsoň şu taýdan inşallah öz ahlagymyza beter habardar bolaýly. Biziň berjek gürrüňimizden Bir adam hidaýat bolmasa bolmasyn. Ýöne şu bet ahlagymyzdan-da bir adam gümrah bolamasyn. Şu gün bir ahun maňa zeň urup aglaýardy ýani lap. Ýüregi dolup aglaýar-ha. Näme diýip, bir zatdan gorkup dur. Haky bar gorkmak munuň. Men ahun adam diýýär, gürrüň berip ben iliň arasynda diýýär. Çekim dolup dur diýýär, gürrüň berýär çyndan. Mantygy serşinas adam. Jaman oglanlaryň biri, Çekim dolup dur diýýär, üç gün başlady diýýär. Bu-da az zat däl aýtýan zady, kän zat. Eger men şony dolup bilmesem, men iliň arasynda şu dini abraýym gitjek diýip aglaýar. Men nä ýüzüme osam diýýär, men millete diýýär, özüm aýtýan diýýär, haka dogry durmaly. Oň-da hakyny iýipdirler benden. Men diýýär, gelmeli ýerden gelmändim, men ýalançy boljak diýip bir aglaýandyr şi. Nämeden gorkýar? Dini abraýyndan gorkýar. Ertir men nä ýüze adamlara men gürrüň bereýin diýýär. Allah hemmämizi amaly aýlandyrsyn. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.